Mara Türkmenabat avtomagistralının uğruna 22. may günü öýlen täze awtobanyň gurulşyny çagyldaşýan maz kysymly agyr ýüklegi ýol hadisasyna uçrady. Azatlyk radiosynyň çeşmesi ýol hadisasynyň öýlen sagat 16:30 töwereklerini bolanlygyny we wakada diňe ulug sürüjüsiniň yaralananyny habar berýär. Deslapky maglumatlara görä täze awtobanyň gurulşyny çagyldaşýan ýüklegiň sürüjüsiniň roluň başyna ýadawlykdan uka gidenligi çaklanýar. Ulug ýoldan çykyp gapdala agýar. Sürüjü ýadawlykdan roluň başyna uka gidipdir. Ulug ýoldan çykyp çep gapdala agypdyr diýip çeşme aýtdy. Ýol hadisasyna uçuran ýüklegi hususy taraplara degişli bolup Mara Türkmenabat aralygyna gurulýan täze awtobanyň gurulşyny çagyldaşýan ekeni. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda täze ýoluň gurulşynyň depkiniň güýçlendirilýändigini, şol bir wagtda gurulşyga ýük taşamak işlerini hususy taraplaryň ýükleglarynyň şertname esasyna goşulýanyny habar berýärler. Agyr ýüklegler Ahal welaýatynyň çäginden Lewap welaýatyna çagyldaşýarlar. Ulaglaryň her bir gatnagyna 500 manat töleg tölenýär. Gapdaldan hakyna tutulan ýükleglaryň sürüjilerini gystaýarlar diýip bir ýükleg sürüjüsi aýdýar. Ýokary tüýdükli Aşgabat Türkmenabat ýolunyň gurulşygy Türkmen awtobany ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine ynanyldy. 2019-njy ýylda bagdalyga berilen ýoluň gurulşy Aşgabat Tejen Marwe Mara Türkmenabat bölekleri hökmüne 3 tapgyrda planlaşdyryldy. Ýoluň gurulşyna çekilen ýükleglaryň sürüjilerinden ýokary depkine ýük gatnagylaryna amallaşdyrmak talap edilýär. 500 manat töleg üçin bir günde 2 gezek gidiş geliş Ahal welaýatynyň Lewap welaýatyna gatnamaly bolýar diýip bir sürüji gurrun berdi. Mundan odal fevralyň ahyryna häzirki Mara Türkmenabat awtomagistralanyň uğruna ýol helakçyligi boldy. Bu helakçylikde 2 ýeňil awtologyň PTP çakışmagy netijesinde 7 adam helak boldy. Şonu yerli sürüjiler soňky wagtlarda ähli ýönüň täze awtobanyň gurulşygyna gönükdirilýändigini, gelim gidimli köni awtomagistraly awatlamak işleriniň bolsa ünsden düşürilýändigini gurrun berdiler. Mesanyň içeri işler ministrligi ýurdun çägine bolup geçen köçe ýol hadisalary barada halka hasabat bermeýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň döwlet ýetirine köpçülik öýüni habar berýär. Hem adam pidalaryny getirýän ýol helakçylykları barada habar bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky 2 aýdan gowrak wagtyň dowamyny ýurdun durly künjeklerine bolup geçen adynyň 4 köçe ýol hadisasy barada habar berdiler. Daşowut welaýatynyň Bedirkent daýhany birleşigine 5 aprelde bolan ýol hadisasyny kämillik ýaşyna ýetmedik 3 mektep okuwçysy, Aşgabatyň 30-njy etrapçasyna 27 aprelde bolan ýol hadisasyny bir adam, 29 aprelde Farabda bolan ýol hadisasyny 2 adam helak boldy. Ýol hadisalary barada martdan bäri gelip goşýan habarlara görä ýurdun çägine soňky 3 aý töwereg wagtyň dowamyna adynyň 13 adam ýol helakçylyklarına wepat boldy.